Berkarar döwletiň täze ýamyny galkanşa döwrüne ýurdumyzyň telekeçileri täze innowasion tehnologiýaly önümçilikler ýoly goýmak bilen telekeçilik işleriniň netijeli ösdürilmegine özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Maksada okunly we netijeli işleri amal aşyrýan hususy kärhanalaryň işgärleri ýurdumyzyň öräni baý teýyg tirişdelerini özleşdirmek boýunça zerur bolan önümçilikler döretmäge aýratyn uly ähmiýet berýärler. Mara welaýatynyň wekili Badyr Etrawnaqy senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan poliefir we polipropelen süýmüni öndürýän hususy kärhanada şeýle kärhanalaryň biridir. Ýaş hunermenliň uly topuryny iş orunlary bilen öpçün edýän bu hususy kärhana tutuşlugyny daşary ýurdun dünýä beli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilenler. Bu kärhananyň esasy aýratynlygy bolsa yerli çegmalyň hasabyna poliefir hem polipropelen süýmüni öndürýänligdir. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk gurýan bu kärhananyň bir gece gündüzi 20 tonna poliefir we 10 tonna polipropelen süýmüni öndürmäge mümkinçiligi bar. Hunermenliň bellemegine görä poliefir süými ýumşak oýunjoklyň, ýorgun düşökliň, ýasyklaň we beýleki dokma önümleriniň önümçiligine ören amatly önüm bolup durýar. Polipropelen süými bolsa lukmançylyk, gigiyenika, ulgamda izolasiýa we geotekstil önümçiligine giňden ulanylýar. Ekologiýa taýdan arasy bolan bu ýokary hili önümleri eçerke bazarlarymyz bilen birlikde dünýä bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Mena harit nişanly öndürilýän bu önümi öndürmekde ulanylýan çeňmal ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly 300 gradus derejedeki kızgınlykda eredilip, soňra howa we suw üstü bilen sowudylyp, ýüplük görnüşine getirilýär. Taýýar görnüşli ýüplükler soňra ýene gaýtadan işlenip, ýokary hili pamuk görnüşli süýüm taýýarlanylýar. Öndürilen süýümiň hil derejesi kärhananyň barlykhana bölümine gözden geçirilýär. Päkim paýhas ummany magtmuly pragy ýylynyň her bir aýyny ýokary iş netijelerini besleýän bu hususy kärhananyň işçileri hususy ulgamda amal aşyrylýan özgertmeler üçin gahrman arkadamyzy hem hormatly prezidentimiz arkadan gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.